2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde Türkmenistanyň günne ornak güýçli harasatda Lewap martewitlerine adam ýetgileriniň bolanlygy we agyr maddi ziýan çekilenligi barada mundan öň Azatlyk radiosy maglumatlar berdi. Bu TV betbaşçylygy Türkiýedäki we Demokratik Kipr'däki zähmet migrantlar hem gynanç bilen ýatdyýanlyklaryny Azatlyk radiosyna aýtdylar. Olaryň käbiri harasat turan tewitlerdäki adam pidalaryny we maddi ziýany gynanjyny bildirse, beýlekler ýerli häkimetleriň TV betbaşçylyga beperwalygyna nägileligini beýan etdiler. Türkiýede ýaşaýan zähmet migranty aýyna geçen ýylyň 27-nji aprelinde öýünde oturmagy yer tapmandygyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Gaty bir ilhinç täsir galdyrdy mende. Sebäbi şol gün gaty gorkdum men. Dogonlarymdan, garyndaşlarymdan näme boldy? Şeýle bir gaty gynandyk da habar alynama, näçe gün habar alyp bilmedik öz dogon garyndaşlarymızdan. Sebäbi bütün elektrikler kesildi, telefonlar kesildi. Hiç bir 3 günläp, 4 günläp hiç bir şekilde habar alyp bilmedik biz. Konsulstwalara jaň etdik, habar barmy diýip aňa ýöne aňyrda hiç bir bize jogap bile berilmedi. Telefonlara bile çıkmadılar. Aýna teziniň dowamyny öz goňşularynyň we owadaşlarynyň maddi ziýan çekenligini görürüň berdi. Bizim owadaşlarymızdan son 7 gün sonra son habar aldık biz. Şu adamların bizim öz goňşymyzyň şifri uçup gidip öýü polnosty öýüniň üstü açykdy adam. Milletdäki bütün eken zatlary hemme zady goparyp gidipdir da şu apy tupan. Öýüniň şifrini zatlaryny şeýle öýü şifrsiz da adam. Öýüniň üstü açykmyş. Şeýle ýagdaýa galdy adamlar. Şu goýunlary bolan, geçileri bolan adamların yok bolupdy. O nimedäki geçiler daşarda duran goýunlary alyp gidipdir apy tupan. Tavukları, hemme şunyalı sıyırıp süpürüp gidipdir. Näme bagysy. Demokratik Kipr'de ýaşaýan zähmet migranty Murat geçen ýyl Lewapda bolan apy tupany ýatlap Azatlyk radiosyna şeýle diýdi. 27 aprelde şu habary eşiden wagtynda gaty gynandım. Hemmemiz gynanyşymyz ýaly we ilk ibada eden işim öýe jaň etmem boldy. Öýde habar almam boldy. Ýöne öýe jaň etdim şu wagtlar elektrikler kesileni üçün jaňa kakam bilen gürleşip bilmedik. Şu gün edil şu tragediýa bolan günü. Yani video rolikleri görüp özümüze Facebook'tan zaten paylaştık. Gaty gynandım diýip bilerin ve şondan soň meniň şu hökümete karşı gaty nenibistim soň ul oldu da gaharym gelip ondan sonra hareketimi güçlendirip başladım diýsem bolýar. Ol TV betbaşçylyk wagtynda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanasyna ýa-da konsulhanasyna jaň edip maglumat almak isleýän raýatlara hatda gynanç hem bildirilmänligini belläp, ilata maddi ziýan ýetenligi barada özüne maglumatlary goşanlygyny hem habar berdi. Yani bizim aktivistlerimizin arasında edenler boldu, olar maňa aýdyp berdi. Ýene de şu özleriniň stilindeki ýaly grup atwet beripdirler. Bizim sizin bilişiniz ýaly bilýäs. Hatta gynanyşlyk bile bildirmemişler bizim vatandaşlar jaň edenlere, şikayet bilen jaň edenlere. Telefonlarını yüzüne kapatanları buldur, Turkan'ı koyanlar bulupdur. Öz yakınlarıma canlaştığımda insan pidası bulmadı özümüzün, karındaşlarımızın arasında yöne diziyanlar oldu. Kırşalar uçtu, maşinine üstüne kırşalar düşüp maşini ziyan gördü. Öýünün malı olsun, öýünün kırşası olsun, maşini olsun emmezade şu gün zarar görüpdür. Azatlyk radiosy geçen ýylyň 27-nji aprelinde Karasadyň ýa-da adından 35 ölüm wakasy barada habar berdi. Türkmen häkimetleri adam ýetkileri we Karasadyň ýetiren diýanlary barada hiç ýyl hasabat çap etmedi. Saglyk hyzmatlarynyň tassan dol tölegli ýagdaýa geçmegi, näsaglaryň dermansyz hastahanalarda bejer galmakdan barhakan ýüle görmegi netijesinde Türkmenistanyň gaýry goýulmasy tiz kömek gollugy pandemiýa döwründe juda kyn şertlerde işlemeli bolýar. Onun işi hususan Lewapda agyr diýip Azatlygyň yerli habarçylary habar berýär. 28 aprelde Orketde we beýleki gyda ýurtlaryna bellenilýän tiz kömek gününde
radio bilen söhbetde solan lukmanlaryň aýtmaklaryna görä, döwlet bu gullugy zerur bolan dermanlar bilen dol derecede üpçün edip bilmeýär we çakyrık kän bolan soň gaýra goýulmasy tiýip kömek 40 minut aralygyna käte bolsa has giç gelýär. Türkmen mediýasy ýurtda gurulýan saglyk tesgalary şol sanyny paýtagtda 2014-nji ýylyň sonsuny ulanmaga berilen tiýip kömek merkezi döwletiň satyn alýan tiýip kömek awtolawlary we dikusorlary barada gaýta habar berýär. Emma tewitlerdäki agyr ýagdaýlary agdamýar. Vilayetlerdäki tiýip kömek gullugyna hiç ýyly kömek ýok. Lukmanlar öz hasaplaryna, aýlyklaryndan iş eşiklerini satyn almaly bolsa, sürüjüler öz hasaplaryna ätiýaşlyk şaýlaryny satyn almaly bolýar diýip adatlygyň iki habarçysy bilen aýry-aýrylykda gurlaşan lukmanlar tiýip kömek awtolawlarynyň sürüjüleri gurrun berdi. Olaryň tasdiklamagyna görä soňky döwürde tiýip kömek çagyrýan näsag ençemesi köpelli. Sebäbi dermanlar gymmatlady. Köp adamyň derman satyn almagy hem puly ýok. Şeýle-de näsaglar hassahana barsa dürli barlyklardan geçmeli we soňra lukmanlaryň ýadan dermanlaryny özleri tapmaly bolýar. Hassahana barsan barlyklar üçin pul tölejakmy ýa-da dermany pul tapjak. Iki arada jan ferek bolýarsyň. Üstesinde hassahana ýer üçin hem pul tölemeli. Saglyk ätiýaşlandyrmasy işlemeýär diýip anonimlik şertine urlaşan ýaşaýjy öz hassahana közençligini gurrun berdi. Hassahana barıp bir topar töleği alsaňam ol ýerde tiýip kömek lukmanlarynyň öýe gelip edýän sanjymyndan başga bejergi ýok. Oňa derek lukmanyň diýen dermanlaryny alyp öýde ýatanyň gowy diýip bu ýagdaýy ikinji näsag hem tasdik etdi. Bu şertler köp näsagy häzirlikçe mut saglyk hyzmaty bolup galýan tiýip kömegi ýut tutup sanjym etdirip mydar etjek bolmagy itekleýär diýip lukmanlar aýdýar. Ýöne munyň üçin dol üpçünçülükde işleýän tiýip kömek merkezleri gerek. Emma biziň tiýip kömek awtolawlarymyz köne. Ýollar bolsa erbet. Onsoň olaryň hassalaryň öýlerine ýetmän ýolda galýan wagt hem seýrek bolmaýar diýip ýerli lukman pandemiýa döwrüne öz gyjak gora eşiklerini hem bir gezeklik maskalar hem öz pullaryny almaly bolýanlyklaryny gurrun berdi. Farad, dänew, darganaty etraplaryna bolsa ätiýaşlyk şaýlary, çalşar ýaly tekerleri bolman soň ilata hyzmat etmeli tiýip kömek awtolawlary köplenç garajlarda kepterlere we beýlek kuşlara ketek bolup hyzmat edýär. Döwlet bu etraplarda döwlen tiýip kömek ulaglaryna bir köpük hem goý bermeýär. Sapar Murat Niýazow döwründe her daýhan birleşik üçin bir tiýip kömek awtolawy haklanardy. Inni 10 daýhan birleşik üçin bir ýagny ýekece tiýip kömek awtolawy nowaçylyk çekýär. Nolçy telefon etsen hemişe bagyşlan. Tiýip kömek çakyrlygy gitdi. Garaşmaň diýip operator jogap berýär. Eýsem adamlar ölmelimi? Aşgabatda tiýip kömek dikusorny almagy pul bardy. Bärik bir awtolawy ferişte ýokmy diýip ýerli ýaşaýjy radio bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şeýle-de radio bilen söhbetde solan lukmanlaryň biri tiýip kömek meselesiniň paýtagtda biraz başgaça çözülýänligini gurrun berdi. Bir aýlap Aşgabatda iş saparyna bordum. Ol ýerdäki tiýip kömek gullugynyň şertleri kän gowy. Çaklygy diýen lukmanlaryň ýanlaryna ilkinji kömek üçin zerur bolan dermanlar bar. Olar ýörüýte gorawly saglyk eşikleri bilen döwlet tarapyndan üpçün edilýär. Üstesine Aşgabatdaky tiýip kömek awtolawlarynyň ählisi ýaly täze we gurat. O taýda diňe höwes bilen işläýmek galýar diýip lewaply lukman aýtdy. Emma muňa Ramazan Aşgabatda hem saglyk hyzmatlarynyň ögörlük därligi, şertleriň agyrlaşýanlygy habar berilýär. Türkmen resmiler şol taýany saglyk emenlärleri adatlyň habarçylarynyň sorawlaryny düşündiriş bermeýär. Lewap welaýatyna ýol polisiýasy sürüjülerden awtolawlaryň korpusynyň gara renkli böleklerini şol sany radiator gözeneklerini ak reňke boýatdyrmagy talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Türkmenistan häkimetleriň gara we goýu renkli awtolawlary ak reňke boýatdyrmak talaplary ýan bir näçe ýyl bäri dowam edýär. Häkimetler ulaglar boýunça renk talaplaryny ýyl-ýyldan täze derejelere çykarýarlar. Nobatdaky talap ulaglaryň korpusynyň öň tarapyna ýerleşýän radiator gözenekläriniň ak reňke boýadylmagydyr. Lewap welaýatynyň ýol polisiýasy ulaglaryň radiator gözenekleriniň ak reňke boýadylmagy bilen bir hatarda awtolawlardaky ömür çuralarynyň töwereklerindäki gara renkli bölekleriň we
bamperlerin hem ak renkle boyadılmagyny talap edýär. Galbertede täze talaplara görä egerde ulaglarda gara renkli baskançak bar bolsa, olar hem ak renkde bolmaly. Habarçynyň maglumatlaryna görä sürüjüler ýaňsy bilen mundan beýle hatda ak renkli teker talaplarynyň girizilmegi barada gurrun edýärler. Habarçy Lewapda ulaglaryň renki boýunça täze talaplaryň bir hepde bäri dowam edýändigini habar berdi. Şeýle-de ol täze düzgünleriň dilden görkezme esasyna girizilendigini habar berdi. Sürüjüleriň sözlerine görä ýol polisiýasy köçelerde radiator gözenegi ýa-da bamperi gara renkde bolan awtolawlary saklaýar. Goloyda awtolaw bilen Farapdan Türkmenabada baran bir sürüjü ulagynyň kuzuwyndaky gara renkli bölekler sebäpli ýol polisiýasy tarapyndan saklanan onu gurrun berdi. Sürüjü ýol polisiýasynyň 5 işgärine 100 manat meşberine töleg töläpdir. Ýogsa da olar ulagyň jerime durulgatyna äkidilmeligini aýdýarlar diýip sürüjü gurrun berýär. Türkmen Nokot News neşri geçen dekabrda awtolawlaryň radiator gözenekleriniň we bamperleriniň ak renkle boýadylmagy barada habar berdi. Neşir Türkmenistana radiator gözenegi we bamper ak renkle boýalan ulagyň suratyny çap etdi. Neşriň maglumatlaryna görä bamper we radiator gözenekleri ak renkle boýalmadyk awtolawlar gurotluk barlygyndan geçip bilmeýär. Türkmenistana ak renk prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň söýgüli renki hasaplanýar. Ýöne Berdimuhammedowyň özi ýurdun ak renkli awtolaw zerurlygyny ısly howa şertleri bilen düşündirýär. Ýatlasak 2019-njy ýylyň awgustynda Russiýanyň premier ministri Dmitri Medvedew Türkmenistana eden saparyna ýany bilen Russiýada öndürilýän Aurus gysymly awtomobilden bir nusga alyp bardy. Berdimuhammedow bu ulaglary istek bildirýändigini aýtdy. Ýöne olaryň renkiniň ören möhümligini bellidi. Bilýäris ulagyň renki hökman ak bolmaly diýip şonda Rus premieri Berdimuhammedowa ýüzlendi. И самое главное — цвет. Цвет мы знаем, что белый должен быть. Потому что у нас- Жарко у вас. Да, у нас Şonda Berdimuhammedow ulaglarda ak renk talabynyň sebäplerini Türkmenistanyň ysly howa şertleri bilen düşündirdi. Türkmen Nokot News neşri Türkmenistanyň awtolawlardan edilýän renk talaplary barada apreliň başlaryna beren habaryna ýakyn wagtlarda ýyzgy tekerleriň arkasyna kuzowa berkidilen rezin palçyk suwjularyň ýagny brezgawekleriň hem ak renkle boýadylmagynyň talap edilmegine garaşlýanyny habar berdi. Bu talabyň Aşgabatda güýje girmegine garaşlýardy. Palçyk suwjular esasan 90-njy ýyllarda öndürilen 4x4'lük ulaglarda we Russiýada öndürilen awtomobillerde bar. Aşgabatda ol ýa-da beýleki sebäpler bilen sürüjülük şahadatnamalary ellerinden alynan sürüjüler Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň 25-nji aprelde habar bermegine görä şahadatnamalaryny ýygyna gaýtaryp almak üçin hem jerime tölemeli hem de awtolawy gurotluk barlygyndan geçirmeli. Munuň üçin bolsa ulagyň öň tarapynyň ähli gara detallarynyň ak renkle boýadylmagy talap edilýär diýip neşir ýazýar. Türkmenistanyň kanunçylygyna ýurdun çägine hereket edýän transport serişdeleriniň belli bir renkde bolmagy talap edilmeýär.